Assalamu alaikum aziz izleyiciler. Bugün 5. gün, yani Cuma günü oluyor Türkiye'de. Derneğimize yazılı olanlar ya da yazılı olmayanların var içinde. Şolar bilen, boş olanlar bilen bir araya geldik. Köp zat birleştik. O zatların hemmesine ekrana vermedik yöne. Bundan sonra yuvaş-yuvaştan yani yollar açılyança derneğimizin alıp bilen nemesi 10 adam ya da şoňa meňzeşräk toplanıp adamlar bilen has ýakyn ısnışykly gürüňdeşlikler alıp barmakçy nesip bolsa. Biz bu taýda dernekde näme edýäs? Iň esasy nämämiz? Dernek öz başına bir gurama däldir. Dernek diňe halk bilen bile bolup bilýändir. Halk bar bolsa bardyr. Bu taýda dernek kömek edýär, ýöne nädip kömek edýär? Halkyň beýleki adamlaryň berjek kömegine şu dertli olan yani kömege muhtaç olan, mätäç olan adama gönükdirmekdir bu esas meselesi. Yani bir-birine kömek etmek değil ya da iň nemesi logikasy derneğin. Ýoksa derneğin basılıp duran bir maddi finansowy nemesi hem ýokdur. Diňe hukuk güýji bardyr. Derneğe berilen bir hukuklar var. Şondan peýdalanyp bilýäs. Ve onun daşında da bizim esasy nämämiz, maksadymız diýeli adamlaryň agzy birligi, o bir-birlerini görmegi, öz aralarında gurrun etmek, o tanışmagy, şonuň ýalyk nemeler alyp barmak birinji niýetimiz bolup durýar bu taýda. Ve bundan sonra yolların açılmagyna doğru has giňişleýin planlar, programalarymız var. Ve nesip bolsa olara ýoş-ýoş aýdars, duýdurars, bildiriş berers. Ama derneğin daşında iň esasy nämämiz etjek planymyz köp adamy bir ara toplamak da. İldeşlerimiz yani eğer derneğe gelip bilmeyen olsanız ya da yolu yani daşara çıkmak gadaňçylygy bar bolsa nesip bolsa öňümüzdäki günlerde açylar ve o taýda has giňişleýin o bir-birimiz bilen görüşmek ve bu hereketi güýçlendirmek işlerimiz alıp barars. Salamu alaikum vatandaşlar, ildeşler, hemmäňize. Cuma bayramlaryňyz kutly bolsun, mübarek bolsun. Ne bileyim şu näme oglanlar bilen iştik bugün derneğimize geldik. Sohbet edişdik, öyle zatlar barada, hazırlyk barada gurrun etdik. Size de ne aýtsakladım, şu çekinip durmaň, bärde döşklat ýok. Her kim birin bir adamlaryň isleýän zady ýüşeliň diýilenle bir köçä çykyp ýygyryp miting etmek ýa köçä çykyp gowak etmek däl. Biziň maksadymyz şu edilýän gurrunlary gowy doly üns berip dinlense esas edilýän zatlar. Gelin gatnaşaryň hemmämiz nesip bolsa inni günlerde ýene de Hoşlar hemmämiz işip. Korku arada näme aýdaýyn? Bize ne geldik? Bize şu taýda döşklat ýok. Derneğimiz bäri. Taýda aslında sen gorkmaly, tersine bir arkaňda bir zadyň bar ýalyk hökümine gelmeli. Gorkuy o taýda ters bolýar o düşünje. Biz geldik ne gülýäli hemmämiz. Elze olanlara maý bolsa ýene de gorkmaň, hiç zatdan çekinmäň. Bundan soňra gorku diýilen zady aýralyň. Biziň bir maksat tutunalyň aramyzda. Bundan soň başga ýol ýok. Şu bir gowy şansymyz, eniň soň şansymyz diýär. Şansy elden sypdyrmalyň. Size netjek esas gaýşy mana şu vatandaşlar. Salamu alaikum aziz Türkmen halkımız, vatandaşlar. Ben Emine bugün bu Kızıl Alma Derneği'ne geldim.
burada toplandık. Ağız birlik için. Türkmen halkımız gelin hemmemiz ağız bir olalım. Vatanımızı, toprağımıza iyi çıkalım. Ağız bir olup hemmemiz toprağımızı, vatanımızı kazanmak bizim elimizde. Biz kazanıp biliyoruz. Hiçbir şeyden korkmayın. Gelin. Kızılalma Derneği'ne gelin. Dernek bizim arkamızda duran bir dağ yağlı. Şunun için de korkmayın, gelin. Her bir meselenizi, her bir işinizi çözmeye yardım ederler.